Avladın hakkında ne işitmeli? Avladın hakkında aziz hazırınlar, bellemez yan gurrun aytacakta, 3 gurrun aytıp verecek. Mana şu 3 narsani öz zihnimize cayilişin edip koysak, onda ayanda da avlatlarımızdan hayır görmekle juda bahis bolýardy. Köp zatlar, fulan işet, onu 50, 60, 180 falan çadar edip yatmalı. 3 narsani zihinle şiinlik etmeli. Birege, Allah tebarek ve taala avlat berenden soň şol avladyň baş bolmaklygy meniň döşümedir diýip atene şol döşüni almaly. Hudawan avlat nesip etdimi? Avlat berenden soň şoňa bir baş gerekinde. Şoňa bir iýe gerek. Bir dil söz gerek şoňa. Şoňa bir jan tüýer gerekinde. Ana şol jan tüýerligi hemmeden ökde dil sözlük edip ýörep kuýdyrajak ata bilen ene bolýar mala. Ata bilen ene daýam ýaxşy görer, ýaxşy görse bir endek bir ýergen rat berer. Ya başga öz kowmy akrabalary ýaxşy görer, dost ýarlar ýöne, ata ene şekillek dil sözlük edip ýaxşy görmezler. Ata ene juda fikir bolýar. Ana şol jahatdan munyň bilen kemaliyet tapýar awlatçy. Munyň bilen kemaliyet tapýar. Gerçen kemaliyet Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de bardy. İnsaniyette kemale yeten insan Nebi-i Fak sallallahu aleyhi ve sellem hiç kemmuti yoktu. Dünyanın durumu Peygamber aleyhissalatu vesselam içinde. Lekin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem efsus, atadan yetim kalan, eneden yetim kalan, hulasa dilsuz adamdan yetim kalan mı? Allah tebarek ve teala diyor ki, Alem yecidke yetimen feava. Aya seni yetim tapıp tez sana baş vermedi mi? Seni bir iyiyeli etmedi mi? İyye kim toğa? Abdülmuttalib iyiyeli giden Peygamber aleyhisselam'a karan. Kemaliyet tapan insan adam iyiye gerek ekene. Kamiliyet, terbiye-i ruhide hemme kembutu yok bolsa da şondan bir iyiye bolsa yaxşı. Şoň üçin Allah tebarek ve taala bir nimetini Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtýar, sana bir nimet beripdim, ol nimet näme? İyye, sana bir iyye bolar yana. Ol Abdülmuttalib Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem babalary wagtiki iyye bolandylar. Ihsas-ı mes'uliyet Hazreti Nebi aleyhissalatu vesselam'da etýärdi. Wagtiki wafat wagtlar olay geldi. Şol wagt Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 8 yaşlarındadır. Vefat vaktlar gelen billa 8 yaşlarında billa Abdülmuttalib cida Peygamber aleyhisselam yaxşı görüyordu. Ona bir ayratin mertebe öz zihninden düşünüyordu. Ayratin makam hatta öz bir süýtdeş awlatlarından hem ökterak Peygamber aleyhissalatu vesselam'a teveccühisi bardy. Son Peygamber aleyhissalatu vesselam vefat edecek billesinde oğlu Abu Talib'i kıygırdı da ey Abu Talib mana şıl jagaz 8 yaşar oğlan sana amanet koyuyorum şuna deyip söyledi. Men vefat edip baryan şıl 8 yaşar çağanı sana amanet koyuyorum. Senin yanında şunun bir mertebe makami bolsun hem şunan menin yanımda bataya deyip söyledi. Menin yanımdaki mertebe o makam senin yanında da şuna bolsun, ardışı bolsun, bunu saklarsın, mabada bunu azurda etmersin. Şöyle Abu Talib'e sergak edendir. Abu Talib gerçekten İslam'a girmese de cida Peygamber aleyhissalatu vesselam'a dilsuz, mehriban bolup yaşandı. Mehriban bolup bir baş bolan dolda. Şol jahatdan aziz hadirinler başlık mühim ekene. Şoň üçin siz bizler ekseriyet qarrylarymyz diýäsek ilim dinden, ibadetden, namazlyk şizatlaryny bilmediklerden efsusyny ýörekde siz bizlere izhar eden pilla ey atamyz ana ötmäpdir, ýaşulymyz ötmäpdir şoň ýany gunany şonuň gerdenine tönkap duruberýärdi. Gerçen bardır, özünün sahlenkarlygynyň bardır, özünün kemkösliginden bardır, lekin atanyň gerdenine ýüklap goýýardy. Şoň üçin siz biziň awladymyz aýanda da aýtmasyn meniň atamam şöyle diýip aýtmasyn. Şoňa başlyk biziň borjumyzdyr. Baş bolmak biziň mesuliyetimizdir diýip düşüneliňdi. Anynda baş boljak bolsaň awlady näde baş bolmaly?
Awlady başlygymyza düşündik, baş bolsak nädip bolmaly? Ýaşajyk 4 ýaşar, 5 ýaşar, ene de muňa baş bolýar, atadan baş bolýar-da. Baş bolmaklykda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özleri yetim ösenlen soň juda bir mehribantylar. Özüniň mataqdyndaky çağalaryna juda bir mehribantylar. Hatda ahlaklarına juda mehribantylar. Oglanyň ýanynda oglan bolup ýaşaman aziz hazirler. Başlyk şöyle bolunýar. Oglanyň ýanynda oglan bolup baş bolmaly. Oğlanın yanında urup baş bolmalıdan, siyaset edip baş bolmalıdan, elfazı fahişe sögünçler aydıp baş bolmalıdan, belki mayda oğlanın özü yanak bolup özüne hani şöyle şagan terbiye vermeli, bul başlık bolýarda. Peygamber aleyhissalatu vesselam kaysin öňde gelten elmanaşyn berjek diýip şöyle diýipdi. Aňardan çapyşyp gelip birege Nebi aleyhissalatu vesselam üýlüklarynyň üstüne zygýardy, birege şanasynyň üstüne zygýardy. Peygamber sallam ahtaklaryny gujaklap oturýardylar. Ana şöyle baş bolýardylar. Biz çağalarymyzy awwaldan ýöregünlügip, urup, korkmasa bolmaz diýip, muny zehinleşinlik etmeliň özlerimize. Korkuzmasaň bolmaz diýip, ýok korkuzsaň bolmaz. Korkuzan bile bolmaýar çağa. Çağalar berdaşdy, taýap ýok. Belki takazaý bir teşwik bar olarda. Ýörege haýyş etýär, teşwik berilse, tergip berilse, juda bir şawklandyrylsa. 6 ýaşar awladymyz bar, eltip molla goýýarlar. 6 ýaşar awladymyz eltip molla goýupdyr. Molla goýandan soň hale kelimesini düzüp aýdyp bilen ýok. Bismillahny aýdyp bilen ýok. Salam bermäliňi düzüp aýdyp bilen ýok-da. Ýöne şondadan bar gelýär. Şol bar gelenligi üçin eline bir baş rupiye berýär desen molla gidýärsiň diýip. Ana bul awlada baş boldygymyz bolýardy. Eline baş rupiye berýär. Bir gün bolýar atasynyň ýanynda ýa enesiniň ýanyna gelipdir men la ilaha bişirdim diýip gelýärdi. Ya men bismillahny bişirdim. Ata meni bir dinläp gör ya ene, meni bir dinläp gör, men bismillah bişirdim. Ay dur men bilen sen dinläri ödýüşim özüme ýetip diýsek, bul baş boldygymyzdan da. Belki şol bismillahny okap bersen, oho sena molla bolupsyň diýip bir teşwik berip eline baş rupiye ana şon ýanakda bermeli. Bizem awlada harç etmen duramyz ýok, baş 10 harç etmen duramyz ýok. Ana şol harç eden tillak baş onu şon ýerde bermeli. Eline bir kitapça galaman berýär, haturan diýipdi. Aňardan molladan gelen pilla assalamu alaykum diýip aňardan bir çağajyk gelsen, wa alaykumussalam diýip güler ýüz berer ýanak üýde tapylmasa bul baş boldygymyzdan çağan hakynda. Bayadam enesi kucak açıp çıksın. Geldin mi çağam? Tapanı aldın mı? Bildin mi? Bişirdin mi? Hani bişirmese uğradı. Belki nanın başında başını sipap uğratmaklık bul çağa baş olmaklık bolýardy. Elinde bir kitapçası olsa kitapça bir kat bitipdir, elip bitipdir. Eliben bitipdir, kitabın 3 setirini jay aljak. Yenem galamda bir babıtı koyupdir, ol basama kitapçanın yarım kağazına gelen. Yangadan nenem jim bitecek diýse 3 harfta kağaz dolu koyupdir. Ata, bir hatım bir gör, oy maşallah sena ökte hattat bolupsun diýse, aňyrysy sahal wagtda haturanyan bolýardy. Ajab hata bitýär eken indi kitapçasyna malbat sak bol başlyk edip bilemiz ýok awlada. Awlad atasynyň mehrine suwsap duran. Awlad enesiniň muhabbetini kuyşap duran. Amma lekin mehr berjekmiz ederek munyanak zatlarda bitewajjilik edip familda bir piyala suw dökün üçin maňa zejir edip tahdid edip ýetýärdi, näçe suw dökdüň sen diýipdi. Sen gözüň körmü, sen fulanmy? Çağalar soň 8 ýaşy barandan soň 6 ýaşar enesine çöküp siýasat etýär, sen hem gözüň körmü diýipdi. Näçe atenesinden alan dersini olan şöyle körkezýär soň.